Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com websaytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçünetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlar. Gipleyer Azatlyk Radiosy, eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi, İran swap ulalaşygy esasyny türkmen gazyny Pakistana aktyrmagy isleg bildirýär. İranyň Neft gaz ministriniň orunmasary Hamid Reza Araki, İran Islam Respublikasy Türkmenistanyň gazyny Pakistana swap esasyny aktyrmaga taýýardygyny oglan edýär diýdi. Bu barada İran habar agentligi 29 aprelde habar berdi. İranly ýokary derejeli resmi Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň durmuşa geçirilmeginiň ähtimallyklaryny, şüpheli garaýşlaryny beýan edenine şeýle bellikler aýtdy. İran özüniň regiondaky pozisiýasy sebäpli ýurduň töwereginden geçýän islenlik gaz geçirji taslamada hyzmatdaşlyk edip bilýär diýip Araki aýdypdyr. Şeride İran resminiň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasynyň 10 ýylda amala aşyryljak proýektini nazarda tutanymyzda onuň haýsy maliýe serişdeleriň hasabyna guruljokdygyny ämälim diýenligi İranyň Mehr habar gullugyna sitirlenýär. İran häzirki wagtda swap ýagny alys-çalyş ulalaşygy esasyna türkmen gazyny Azerbaýjana aktyrýar. İran Türkmenistanyň kabul edip alýan gazyny deň mukdarda öz mawy ýanygyjyndan Azerbaýjana aktyrýar diýip İranyň Neft gaz ministriniň orunmasary aýtdy. Azatlyk Radiosy gurrungy gidýän täzelik barada regionyň energiýa gatnaşyklaryny ýakynan izlerleýän Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'e ýüzlenende ol türkmen gazynyň swap ulalaşygy esasyna Pakistana aktyrylmagynyň Rohanynyň Aşgabady eden soňky resmi saparyna gepleşikleriň gün tertibine girdilenligini çaklady. I have to believe that when Iranian President Rouhani visited Turkmenistan. Men bu mesele İranyň prezidentiniň Türkmenistana eden soňky saparynyň barşyna gozgulandyr diýip pikir edýärin. Hatta Araki'nin çıkışını Türkmenistan'a bu teklifin hödürlenenligi, yönehini Türkmen tarafının anyk jogap bermänligi agdalýar. Onun yekşenbi üneden çıkışını bu mesele jemgyýetçiligi ilkinji gezek getirilýär. Ýöne olar mundan ozul bu teklifi Türkmen hökümetine hökman hödürlän bolmaly. Clearly they had already made the offer to the Turkmen government. Şeýle-de ekspert gurrun döşlügüň dowamyny İranyň Pakistana galy berse-de uzagynyň Hindistana da çekilmegi gödeňine tutulýan parahat gaz geçirjisi barada agzap, bu taslamanyň top gaz geçirji proýektine alternatiwadygyny aýtdy. Ýöne Pakistanyň parahat gaz geçirjisine höwüsli däldigini aýratyn notan bilermen, munyň şeýledigine Pakistanyň uzak möhletli ýarany Abaşanyň täsiriniň bolanlygyny belledi. Pakistan has not really energetically committed to this. Pakistan parahat gaz geçirjisine ähtiýaçly çemeleşýär. Olur bu meselede öňlü soňly ädim ätmeýärler. Pakistan Abaşanyň köp ýyllyk ýaranydyr. Abaşa bu gepleşiklere ýagny Pakistana İranyň gazynyň aktyrylmagyna garşy çykyp gelýär. Washington bir näçe gezek Pakistana olaryň İran bilen şeýle gatnaşygy ýoly goýmagyny özüniň garşydygyny ma'lum etdi. Muňa alternatiwa hökmüne Pakistana topga höwüslendirdi. Elbetde Abaşa mundan ozul Pakistany uly möçberde maliýe serişdeleri bilen üpjün edipdi. Bu ýagdaýlar Pakistanyň parahat gaz geçirjisine çynnaky çemeleşmegine böwet boldy diýen ýaly. Deep Panier aýtdy. Really enthusiastically joining on to this Iranian pipeline deal. Heniz İranyň Pakistanly häkimetleri İran gazyny satyn almaga razy edip bilmänligini diýip geçen ekspert Washingtonyň öz ýaranlaryna İranyň gazynyň akmagyna çürt kesik garşy çykýanlygyny, ýöne şol bir wagtyň özünde Abaşanyň swap ulalaşyklaryna nägile bolmaýanlygyny aýtdy. The United States objects to Iranian gas going to US allies, and they've made the same case with Turkey. Birleşen Ştatlary öz ýaranlarynyň İrandan gaz satyn almagyna garşy çykýar. Türkiýe bilen bagly ýagdaýlarda da şeýle bolupdy. Ýöne Abaşa swap ulalaşyklaryna garşy çykmaýar diýip bilermen aýtdy. If Iran pulls this deal off and is able to convince Turkmenistan, which desperately needs money. İran bu teklif etmek bilen maliýe kynçylyklary başdan geçirýän Türkmenistan razy edip bilse, onu İranyň bu taslamany İranyň gazy däl, Türkmen gazy Pakistana aktyrylýar diýip mahabatlandyrmagy mümkinçiligi bolar. Advertise this as Turkmen gas going to Pakistan instead of Iranian gas going to Pakistan.
diýip gurrundaşmyzy belledi. Ol söhbetdeşlikde Iranyň bu manewrunyň şol bir wagtyň özüni Pakistany özünden gaz satyn almagy itermek üçin edilýän göçme çalym edýändigini aýtdy. This is kind of a crafty way of getting Pakistan to agree to finish the pipeline and start taking. Bu Pakistan öz çägindäki gaz geçirjiginiň gurulşyny tamamlap, tiz Iran gazyny import etmäge başlamaga razy etmek üçin edilýän hileli göçme meňdäýär diýip ekspert belledi. Agzalyan gaz geçirji arkaly diňe türkmen gazynyň aktyrylmajakdygyny belli meşberde hökmany suratdy. Iranyň da gazynyň aktyryljakdygyny aýdan ekspert egerde bu gepleşikler iş ýüzüne durmuşa geçirilen ýagdaýyny aradan bir näçe ýyl geçen soň Iranyň gaz geçirjigini diňe öz gazyny satmak üçin ulanyp biljekdigini çaklady. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Şenme gününden ýekşenme gününe geçen gije saat 2-de Aşgabatdaky talipler çäre ekidildi. Olar şol gidişlerini öýlen saat 2:30-da umumy ýaşaýyş jaýyna geldiler diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran habarçymyz gürrüň edilýän talipleriň Türkmenistanda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde bellenilýän Bedew bayramy münasibetli geçirilen çärelere gatnaşdyrylandygyny bellep, taliplerin öz din şununda 12 saatdan gowrak wagt ayak üstünde durmaly bolandygyny aýtdy. Talipler çäreden gelende olaryň ýüzünde gülki ýok, ýa-dowlugyny ýagdaýynyň gowy däldigini soramasaň da aňsa bolýar. Taliplerin käbiri özleriniň Azatlyk radiosynyň üstü bilen prezident Gurbanuly Berdimuhammedowdan işgärleri we talipleri çäre diýip, ondan oňa süýremegi besetmegi soraýarlar diýip habarçymyz belledi. Türkmen mediasynda hepdäniň ahirinde Aşgabatda Bedew bayramy münasibetli Halkara Ahalteki Atçylyk Assosiasiýasynyň 8-nji mejlisiniň Türkmen Bedew we dünýäniň sesçilik sunuty adly halkara ilmi maslahatyň Ahalteki atçylyk toplumunda Ahalteki bedewleriniň arasynda geçirilen halkara gözellik bäsleşiginiň jemleriniň jemlenilendigi we bu çärelere türkmensanlaryň müňlerçesiniň gatnaşandygy habar berilse-de, çärelere döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň we talipleriň mejburi gatnaşdyrylmagy barada hiç zat aýdylmady. Bellep geçsek, Türkmenistanda döwlet işgärleriniň we ýokary okuw jaýlarynyň talipleriniň, hüner we orta mektepleriň okuwçylarynyň okuwlarynyň işleriniň ýatyrylyp ýurtda uly dawara bilen bellenilýän we resmi mediada giňden mahabatlandyrylýan bayramçylyk çärelerine mejburi gatnaşdyrylmagy bilen bagly tejribäni indi ençeme ýyl bäri synlasa bolýar. Şeýle de çäre gatnaşjylar bu dawaralarda giýmeli egin eşikleri hem köplenç öz hasabyna almaly bolýarlar. Mundan başga Türkmen prezidentiniň ýurduň dürli welaýatlaryna edýän saparlarynyň öňýanynda döwlet işgärleri we talipdir okuwçylar köçeleri süpürmek, haşal otlary, zirdiwilleri arasalamak ýaly çärelere hem mejburi gatnaşdyrylýar. Çärelere gatnaşmakdan ýüze örsüň Türkmen häkimetleri tarapyndan ýa işden ýa-da okuwdan çykarylmak haýwat atylýar. Munyň üstesinde çäre gatnaşanlardan şatlyk şowhuny bilen çapak çalyp ýylgyrmak hem talap edilýär diýip adynyň efirde agzalmazlygyny soran Aşgabatly talip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde gürrüň beripdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleri prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa ýüzlenip, özleriniň bank kartlarynyň pullaryny nagtlaşdyryp bilmeýändiklerini, netijede uly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýandyklaryny aýdýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde Azatlyk radiosyna sesli ýüzlenme uğradan türkmen talibi özüniň hemde beýleki türkmen talipleriniň adyndan prezidente ýüzlenip, ondan bank kartlarynyň pullary alyp bolar ýaly edip bermegi soraýar. Ýatladyp geçsek, mundan öň bu talipler
Azatlyk radiosuna öz okuyan yurtlarında Türkmen Banky tarapyndan berilen kartlar arkaly bankomatlardan pul alyp bolmaýandygy şeýlede söwda dukanlarynda harytlary satyn almak üçin nagd däl hasaplaşyklary hem amala aşyryp bolmaýandygy barada video ýazgylary hem ýollapdylar. Türkmen talipleriniň adyndan prezident Berdimuhammedowyň adyna uğradylan ýüzlenmäniň sesi talibiň özü tarapyndan üýtgedildi. Häzir şol ýüzlenmäni dikkatiňize hödürleýäris. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Melikoviç Berdimuhammedow, hormatly arkadaşlarymyz. Sizden ullakan haýyşymyz bar. Ähli daşary ýurtda okap ýören türkmen talyplarynyň adyndan ullakan haýyş edýäs. Gaýrat edin, hormatly prezidentimiz. Ayağınızın aşağına baş koymalı olsa da koyalım. Yöne kartlarımızdan pullarımızı alıp polarya edip derim. Bizim değerde açlıktan ölmemizi istemeyen olsanız, sağlamanca diplomamızı alıp ata vatanımıza donatıp parmağımızı isteyen olsanız, baranımızdan son ata vatanımıza ak kürekten halal kulluk etmemizi isteyen olsanız, karşılarımızdan pulumuzu alıp polarya edip derim. Karşılarımızdan hiç kırıp pul alıp bilemiz yok. Hiç kırıp söda edip bilemiz yok. Hatta çörek almana da pulumuz kalmadı. Günlük limit verecek özü $15. Şonu da beren o. Biz Avrupa'da okap diyoruz. $15 berde hiç saat. Berde in arzan bir günlük otel mihmanxana $45-50 duruyor. Biz Apşağı'da yaşatıyoruz. Apşağı'dan da bizi çıkaracak bolyalar. Apşağı'nın pulu tölenmeli. Tölemeyene pulumuz yok. Biz köçede kalyaz ve yiyip içmeyene de pulumuz yok. Ne edip günümüzü görelim. Hormatly prezidentimiz. Berde bir çörüğün bakası $10'dan kımmat. Hormatly prezidentimiz, menin ayağım dövüldü. Gipste. Balnitsa barıp gipsini ayırdıp barlatmana da pulum yok. Eğer sağlığım cayında bolsadı, ayağım düzül bolsadı, men sizin şol $15'unuza seyredip duracak değil. Okudan soň iş tapıp işleyecek bolýan. Emma sağlık ýagdaýym pek sebäpli işlep bilemok. Soňam ol $15 sizin pulunuz däl ahyryn. Menim ejim bilen karkamyň halal hyzmat çekip, halal işlep berip tapıp ýören pul ahyryn. Näme sebäpden men ejim bilen karkamyň halal işlep tapıp maňa uğradýan puluny men bäden alyp bilmeýär. Näme üçin? Näme sebäpden hormatly arkadaşım? Aýdaýyn, näme sebäpden? Men 8 günden beri çöreksiz anakom ýipiyorum. Çörek almana pulum yok. Menim julutkalarım polnu kurtardı. Indi şol anakomu iýmäne de pulum kalmadı. Näme etmeli biz? Açlıktan ölmeli mi? Bir zatlar edeyin hormatly prezidentimiz. Biz berde banklara, magazinlere girmäne yüzümüz kalan ok. Bire alan zadımızı tölep bilemiz ok. Sonra hemme alan zatlarımızı tekçilere koyup çıkýas. Hemme bizim üstümüzden gülýär. Biz berde maskara olup diyoruz. Daşary yurtlarda vapça yüzümüz kalan ok. Banklara, magazinlere girmene yüzümüz yok. Bizim ece kakalarımız hemme yerlere yüz tuttular. Banklara, hekimliklere, vilaya, bilim bölümlerine, pastorstvalara çelle yüz tuttular. Hemme yeri yüz tuttular. Emma hiç netice bolmadı. Hormatly prezidentimiz. Bizim geleceğimiz sizin elinizde. Gayrat edin, haýyş edýäs. Karşılarımızdan pul alıp polarya edip berim. Ähli daşary yurtda okap ýören türkmen talyplarynyň adyndan ullakan haýyş edýäs we ýalbarýarys. Türkmen talipleri özleriniň duş bolýan kynçylyklary barada aýdym hem düzülendigini aýdyp, şol aýdym hem Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýolladylar. Vesreyama çırpıtın, koyza kartıma pulum yatırın, alabilmezim gayrı oturun, ecem canım ecem, mehrevanım kerem ecem. Vesreyama çırpıtın, koyza kartıma pulum yatırın, alabilmezim gayrı oturun, ecem canım ecem, mehrevanım kerem ecem. Gepleýär Azatlyk radiosy gepleşiklerime dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Atçylywa.
Türkmenistanyň Altınazar ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bilen şertnama baglaşyp Aşgabat şäherinde köçeleriň orunda käbir döwlete degişli dukanlar öňlerinde goýulan hojalyk jemgyýeti Türkmen Tiltimat hususy kärhanatyna degişli terminallarynyň öz mobil telefonlar üçin pul töleýän müşterileriniň pullaryny ogurlaýan barada maglumatlar bar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny toran Aşgabatly ýaşaýjynyň aýtmanyna görä, ol şu ýylyň 27 aprelinde saat 9:30 töweregi Aşgabatyň ýaşlar köçesiniň orundaky 46-njy döwlet dukanynyň öňündäki hojalyk jemgyýeti Türkmen Tiltimat hususy kärhanatyna degişli terminala 5 manat nöçerinde pul salypdyr. Emma onuň terminala salan puly onuň mobil telefonuna geçmändir. Şol bir wagtda hem terminala pul salanda baradaky tölek çegini hem tölek terminaly müşteri bermändir. Müşteri özüniň deruri işi bolandan soňra terminalyň ýanynda durmagy wagt tapman ol ýerden gidipdir. Günorta bolýança mobil telefonuna pulun geçmäne garaşypdyr. Emma hiç bir pul geçmänden soňra ol Türkmen Tiltimatyň Maktamgul şaýolunyň 96-njy salgysynda ýerleşýän edara jaýyna baryp ýagdaýy düşündirmek isläpdir. Türkmen Tiltimatyň edara jaýynda oturan hünärmenler kompýuter açyp 9:30-da terminalyň müşteriden pulu kabul edip alandygyny tasdiklapdyrlar. Emma pulun müşteriniň mobil telefonuna näme üçin geçmeýändigini düşündiriş berip bilmändirler. Müşteri terminalyň çek bermeýändiginiň sebäplerini soranda ona çegiň blankasyny biz daşar döwletlerden getirýäris. Häzirlikçe bize şol blankalar gelmeýär diýip düşündiriş beripdirler. Müşteri Türkmen Tiltimatyň edara jaýynyň kanagatlanarly jogap alyp bilmänden soňra Altynazaryň merkezi ofisine baryp bu meseleni çözmek isläpdir. Emma ol ýerde hem hasapçylar ona belli jogap bermän, Türkmen Tiltimat hususy kärhanasynda edilen işlere jogap berip bilmeýändiklerini aýdypdyrlar. Müşteri özüniň gözül hem Aşgabatyň ýaşlar köçesiniň orunda ýerleşýän 46-njy döwlet dukanynyň öňünde duran Türkmen Tiltimatyň terminalyna 3 manat pul salanda şeýle ýagdaýyň bolandygyny, onda ol özüniň bu ýagdaýy anyklamak üçin ýüz tutmandygyny, emma ýene-de puluny ogurlamak, çek bermelik ýaly bir kanunçylyklaryň gaýtalananlygy sebäpli ada aglanan edaralara ýüz tutsa-da olardan hiç bir kanun çözgüt bolmandygyny aýdýar. Altınazar ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bilen şertnama esasynda öz terminallaryny dukanlaryň, käbir edara kärhanalaryň öňünde goýup müşterilere hyzmat edýän hususy firmalaryň onlar çatmyň bardygyny, hojalyk jemgyýeti Türkmen Tiltimatyň terminalynyň beýleki terminallarda şular ýaly wakalaryň hiç wagt ýüz bermeýändigini, ol terminallarda pulun ogurlanmaýandygyny, geçiren pulun adresine çek berilýändigini, öz mobil telefonunda geçen pulun hasabyňda bar bolan galyndy pulun möçerini hem desine barlap bolýandygyny ol aýdýar. Şol bir wagtda da müşteri hojalyk jemgyýeti Türkmen Tiltimat hususy kärhanasynyň hyzmatlarynyň peýdalanmak isleýän müşterileriniň köpüsiniň öz düşen ýagdaýy bilen ýüzbeýiz bolýandygyny hem sözüne goşýar. Bu terminallaryň her günde müşterilerden näçe pul ogurlap alýandygynyň hasany bolsa, Türkmen Tiltimat hojalyk jemgyýeti kärhanasynyň ýolbaşçysyndan özge işgärleriň jogap berip bilmeýändiklerini, ýolbaşçyny bolsa iş ýerinde asla tapyp bolmaýandygyny, munyň sebäbini bolsa ilat köpçiligine düşünüksiz bolup galýandygyny ol aýdýar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň günorta gündür bölегindäki etrapçanyň 30 çemesi ýaşaýyş jaýlaryna barýan agyz suwy çaktan aşy xlorly, ony içip bolmaýar diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna habar berdiler. Gije gündüz çal renkli suw gelýär. Soň adamlar ony gaba salyp, buğurdyp xlorny azaltmagy, renkiniň açylmagyna suwuň öz renkine gelmegine garaşýarlar. Şonda da içmäge çekinýärler diýip Aşgabatly söhbetdeşlerimiziň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine göre suwuň hili soňky 2 aýyň dowamında ütäpdir. Mundan öň Aşgabatyň agdalan böleginde ýaşaýyş jaýlary içi çägeli sary renkli suw barýardy. Aşgabatyň ýaşaýjylary jaýlara berilýän suwuň agyz suwy hasaplanylýan bolsa-da ony içmek belede dursun, onuň ýuwunmak üçin hem amatsızdygyny belleýärler. Ýuwunanyňdan soňra adamlar satyn alýan agyz suw bilen öz endamlaryny ýuwýarlar. Sebäbi suwdan ýaňa erbet gijelik emele gelýär.
suwy satyn almaga mümkinçiligi bolmadyklar bolsa klorly suwy gaynadyp sowa dýarlar we soň ulanýarlar diýip Aşgabatly söhbetleşmede aýtdy. Türkmen paýtagtynyň günorta gündogor bölегiniň suw biçinçiligini Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň garamagyndaky Aşgabatyň eteginde ýerleşýän Gäme owasyndaky karhanalar amal aşyrýar. Döwletiň garamagyndaky Aşgabat Agyz Suw Edarasynda şäheriň günorta gündogor böleginde suwuň hiliniň yaramazlygyndan özleriniň habarsyzdygyny aýtdylar. Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly söhbetleşip bolan edaranyň wekili agdalan ýagdaý barada laboratoriýa aýtmagy wada berdi. Şeýle de ol soňky wagtda Aşgabatyň suw biçinçiliginde hiç ütköşükliginiň giridilmändigini belledi. Näçil bäri şol bir suw, şol bir zawodlarda aratssalanyp geçirilşi diýip Aşgabat Agyz Suw guramasynyň wekili aýtdy. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan oğlum radi Kabuldan. Paýtagt Kabulda şu gün ýyldyna 2 ýola partlama boldy. Partlamalarda 30 golay adam ölendigini, 50den gurrak insanyň yaralanandygyny resmiler aýdýar. Ölen we yaralylaryň arasynda jurnalistler bar. Partlamalar Kabulyň bir goragly ýaşyl dolagynda amala aşyryldy. Kabul polisiýasynyň metbuat wekili Haşmetulla Istanykdyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, terror hüjumynda 25 adam helak bolupdyr. 50 golay adam yaralanypdyr. Ölenleriň arasynda 4 polisiýada bar. Hopsuzlyk goruju güýçleriň ençemesi yaralandy. Ikinji hüjumda köp adam ziýan çekdi. Ölen we yaralylaryň sanynyň artmagy ahmal. Keselhanalara ýerleşdirilen yaralylaryň käbiriniň saglyk ýagdaýy agyr diýip Istanykdy belledi. 25 kuşta ve 5 az 45 nefer diğer majruh dara. Ertir yerli wagt bilen sagat 8-leriň töwereginde motorly janynyň geçen terrorçy Kabulyň Şeşterek atly mahallesinde bomba partlatdy. Wakanyň üstünden yarım sagat geçip geçmän ýene bir partlama boldy. İkinji partlamany jurnalist geminde bir janynyň geçen terrorist amala aşyrypdyr. Onuň netijesinde ençeme jurnalist helak boldy. Ençemesi yaralandy. Terror hüjumynda Azatlyk radiosynyň işgäri öldi. Awganistanyň Naýatly jurnalistler birleşiginiň başlygy Mujib Hylwetgeriň aýdýyşyça terror hüjumynda 10 jurnalist helak bolupdyr. 4 jurnalist yaralanypdyr. Yaralalylaryň saglyk ýagdaýlary gowdal. Ölen we yaralanan jurnalistlaryň sany mununam artar diýip gorkymyz bar. Çünki janynyň geçen terrorçy jurnalistlaryň arasyna girip özüni partladypdyr. Ölen we yaralanan jurnalistlaryň kimlerdigi barada maglumat toplaýar diýip Hylwetger aýdýar. Da habarnigar kuşta var. Kasai ke majruh şuda 4 nafar ast zaxmiýar. Awganistanda jurnalistlere öňem şeýle hüjumlar boldy. Ýöne bugünkü gün jurnalistler üçin has ganlygynyň bolandygyny mediýanyň wekilleri ma'lum edýär. Jurnalistlaryň ölümine Awganistanyň prezident idarasy hem gynanç bildirdi. Kabulda şu gün ýagny 30 aprelda ýyldyna bolan terroristik hüjumyň jogapkärçiligini hem İslam Döwleti atly topar öz üstüne aldy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini halkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiş. Köçelerde geçen protestler netijesinde serkezýän wezipeden çekilmäge mejbur bolandan soňra parlamentde täze hökümet başçysyny barada geçjek ses berişlikden bir günüň protest lideri Nikol Pashinyan öz ýerk ýaranlygy tarapyndan resmi ýagdaýda premier minister wezipesine kandidat bellendi. Opozisiýon fraksiyalaryň ählisiniň goldawyny gazanan Pashinyan ýerk tarapyndan bir agzdan kandidat bellendi diýip kanun çykarjy Ararat Mirziýan 30 aprelda Azatlyk radiosyna aýtdy. Pashinyan kandidatlyga bellenmezden bir gün öň müňlerçe adam üýüş bilen geçirip Ermenistanyň häkimet başyndaky Respublikan partiýasy HH'dan 1 maýda Pashinyany premier minister wezipesine saýlamak bilen häkimiýeti oňa geçirmegi talep etdiler. 29 aprelda üýüşmeleňde çykyş eden Pashinyan protestçilere Respublikan partiýasynyň fraksiýasynyň ağzyndan käbir agdalarynyň halkyň premier ministerlige hödürlän kandidat
kandidatına ses vermegi qat'i ihtimal dedi. Ol taraftarlarını öz hareketlerine ara kesme verip HHK'nın kanun çıkartılarına e-mail vermekten saklanmağa çağırdı. Sizin ehlinizin göni gözüne seyredip tutuş onam bilen ıglan etmek isleýärin. Men Ermenistan Respublikasynyň premier ministerlik wezipesini öz üstüme alıp Ermeni halkyna hyzmat etmäge taýin edip Paşinyan mereka ýölendi. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.